Birniçe zatla bar. Remezan aýy bolsun, başga wagt bolsun, agzyňy asyl açmaýar şo zatlar. Sen arada biri arada tutupsyň, öýlän ýadyňa düşenak aradadygyň asla. Howlukmanjyk çaý suwuňy içipdirsiň. Towhirini etip bolýaň, oho görseň aradamyşdygyň. Ýa Remezan aýy ýa başga wagt. Hudaý Tagalaň myhmanydyrsyň, bütin agzyňda araza, agzyňda ondan çürim açmaly däldir. Ol agzyňy remeza arazaňy batyl etmeýär. Bir wagtda biri iýip-içip duran bolsa, sen-de görseň näme? Eger ýaşuly bolsa aýtyp ýörme diýýär, goý iýip-içsin otursyn, ýadyna düşenaksa. Eger jowan bolsa, häýt, sen agzyň araza dälmi diýip ýadyna sal diýip aýtýar ulamalar. Arazany batyl etmeýän meselelerden. Howa höwre gyzgyn, tütäp barýaň. Kelläňi ýuwjak, ýa bir sowunmadan çürim suwa düşjek. Agzyňy açýan däldir, arazaňy batyl etmeýändir. Suwa düşmek-de, keýfine suwa düşmek-de, suwa çümüp çykmak-da, kelläňi öl etmek-de, ýa bir öl parçany bir zady dolanmak-da, ýa üstüňe örtünmek-de, ýa öl parçany kelläňe daňmak-da, bulaň hiç haýsy arazaňy batyl etýän däldir. Meswak urmak. Hamirdendany bolmasa muşkil ýok, gündiz döwramal. Hamiri ba bolupda meswak gurmaň gündizlerde. Dogry birniçe ulamalar aýtýa mekru diýä agzyň açmaýa diýä. Onda-da agzyň açmak beter ehtimal kän ol hamirden Eriýenden soňram ol agzyň öli bilen, agzyň suwy bilen şaýt içiňe gitsin, agzyňy açsyn. Agşam hamirli meswak guramaly, emma gündiz hamirli meswak bolmawersin, hamiri ýok bolup gör. Rogan zeýtun bolsun, her tüýsli kerem bolsun. Remezan aýyň gündizinde kelläňe, eliňe, aýaňa, bedeniň her ýerine kerem we ýag istifade edeniň, Endamyňa çalanyň hiç arazaga muşkili ýokdur. Ýag bolsun, kerem bolsun, endamyňa çalamaly gündizlikde-de. Arazaňa zerer bermeýär. Dükder katra beripdir gözüňe damdyrmaga. Göze katra damdyranyň gündizlikde-de agzyňy açýan däldir. Emma gulak bilen burna katra berilse, ony gündizlikde katra istifa edip bolmaýar. Göze katra damdyranyň arazany agzyňy açmaýar. Emma gulaga, burna katra bolsa ol agzyňy açýandyr. Emma suwa düşeňde ýa suwa çümüp çykaňda gulagyňa suw gitse, o agzyňy açmaýar. Tekrar edeýin, göze katra damdyranyň agzyňy açmaýar, gulak bilen burna katra damdyrsaň agzyňy açýar, gulaga özi suw gitse, o agzyňy açýan däldir. Gan bermek ýa-da hijamet, hijametiň özi ki sünnet, arkaňdan hapa ganyň alýarlar. Agzyňy açmaýar. Emma ozal zeýif bolsaň, ýa gan bereňde beter zeýiflejek bolsaň, onda mekruh. Ýok, gan bereniň bilen-de zeýiflemejek bolsaň, mekruhçylygy-da ýok. Selälikden öwünçä gusl wäjip bolupdyr. Seläligini iýipdir. Daň atypdyr. Kamat diýjek bolup dur, indi baryp gusl etjek. Arazaga muşkili ýok. Ýa-da agzy araza, gündiz ýatypdyr, turýa gusl wäjip bolupdyr görse. Munda-da gusl edamaly, agzyňy açýan däldir, ýaş dostlar. Galondan benzin çekmeli bolupdyr. Ýa o maşyndan o maşyna benzin çekjek. Şilengi sorýaň, agzyňa benzin gelmeýär, emma hakyt bilýäň içiňe ýagşy benziniň ysy gidipdir. Arazaňa zerer berýän däldir. Her bir ys bolsun, ysganyň bilen arazaňa zerer bermeýär. Emma benziniň özi gidasa, o-da içiňe gitse, Fakat kaza we keffara ýokdur. Gündiz kepläp durşuna ýa Kuran okyp durşuna, dodagy öl bolsa agzynyň suwy bilen. Şo dodagynda ýene ýalasa ýa şol agzynyň suwuny ýene özi ýuwutsa, arazasyna zerre muşkili ýokdur. Iýen naharyň pes bermek meselesi, gaty muhim meselesi, kän dostlarda ýalňyşýan meselesi. Iýen naharyny pes berýär, gusýar. Iki tüýsli bolýar. Biri bolýar, Özi ýürek bulaşma bilen oňanak, barmagyny agzyna sokanak, agzyna ýelek sokanak, agzyna parça sokanak, bir oňmasyzlykdan özi pes berip dur. Munda kän pes bersin, az pes bersin, agzyňy açmaýar. Agzyňy doldurdyň, doldurmadyň diýen gürrüň ýok, öz-özi gelse agzyň açylmaýar. Emma bir biri, özi keýfine zorba-zor gussa, elini agzyna sokup ýa ýelek bilen her nämeden çirim bolsun. Munda gürrüň bar. O-da, egel agzy doly gussa pes berse, agzyny açýar. Ýok, zorba-zor elini sokupdyr, ýelek sokupdyr, bir azajyk pes berse, agzyny doldurmasa, munda agzyny açmaýar. Bes özüň zorba-zor gusmak bilen, pes bermek bilen, ýok, özüň ýüregiň bulaşyp pes bermek ikisiniň parhy boldy, ýalňyşmawereliň. Enäň elinde çaga bar. Süýt bermeli bolýar, emdirmeli bolýar çagasyny. Hiç zereri ýok. Dähret-de bozulmaýar, agzyň-da açylmaýar. Ýöne ene zeýif bolsa, süýt inmeýän bolsa, çaga-da heý bir yzagoý bolsa, başga zat-da almaýan bolsa, munda agzyny açamaly. Çaga emdirýän zenana. Ýöne öwwelin fursatda kaza etmeli.